Essalawmaleýkim tagsyr. Waleýkim essalam. Ine, täze ylym talyplarynam alyp geldim. Oho, beýik şahyrymyzam gelipdir-ä. Hä, geliň hany, o tarapa geçäýiň. Magtymguly, siz ine bärde meň ýanymda oturaýyň. A siz şu ýerde oturaýyň. Hany? Gündizki dersde ikimiz biri-birimize dogry düşünip bilmedik öýdýän. Ylmy talyplaryň arasynda meň bilen jedel etdiňiz. Bu edepsizlik boldy. Emma biz siziň ýaşdygyňyzy nazara alyp, geçirýäs. Bu ýere sizi söhbetdeşligimizi dowam etdirmek üçin ýörite çagyrdym. Haýdar, myhmana çilim uzat. Baş üstüne. Bir dartyp görüň. Geregi ýok. Edepsizlik edýäňiz, Magtymguly. Edepsizlikmi? Siziňçe çilim çekmek we şerap içmek edeplilik diýip hasap edýäňizmi? Ýeriňizden turuň! Gideli! Eý, bihepbe! Näme diýjek bolýaň? Bu soragy maňa däl-de özüňize beriň. Siz näme etdirýäňiz? Şygryýet bahanasy bilen talyplary ýygnap, aýşy-eşretden sapak geçýäňizmi? Turuň oglanlar, aklyňyza aýlanyň! Bu bir ýoldan azaşan gapyl bende ekeni. Näme üçin oňa eýerýäňiz? Bes et! Ýagşylygy bilmez diýerler saňa. Git ýok bol! Haýdar! Nämä seredip durduň, kow muny! Ýörüň! Eliňi çek! Itiňizi biderek ýere heläk etmäň. Men şeýle-de giderin. Emma bu otagdaky çilimkeşlere bagyşlan goşgymy aýdyp, Soň giderin. El götergin beýle nähak talaşdan. Puluň köýer, janyň ýanar bi işden. Erte garnyň doldurarlar ataşdan, Zähmi çykmaz, galar janly çilimkeş. Iki dünýe ýagşylyk ýok egriye. Kişi bolsaň, gadam goýgul dogryýa. Binamaza, gyýbatkeşe, ogryýa, Ýoldaş bolar ýowuz günde çilimkeş. Magtymguly Möwlam jandan ýakyndyr. Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir. Iman bir tilkidir, göwre bir hindir. Tilki tüssä dözmez, hinde çilimkeş. Goşgymyň manysyna düşünýän adamlar bar bolsa, meň pikirimçe, indi olar gaýdyp bu ýere gelmeseler gerek. Ugra! Git! Git! Nirä barýaňyz? Gitme! Men muny gadyr edip adam diýip çagyrsam, maňa dil gaýtardymy? Bu işiň üçin puşman etdirerin.